Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bugünkü dersimiz Müslüman doganlar İslam akidesi baradaki 5-nji dersimiz. İmanın birinci şerti Allah Teala iman etmek diýdik. Allah Teala iman etmek Müslüman doganlar 4 zady içine alýar. Birincisi Allah Teala'nın barlığına iman etmek, ikincisi Allah Teala'nın rububiyetine iman etmek, üçüncüsü Allah Teala'nın uluhiyetine iman etmek ve dördüncüsü Allah Teala'nın ad ve sıfatlarına iman etmek. Geçen dersimizde Allah Teala'nın barlığına iman etmek näme diýmek o barada düşündürdük. Bugünkü dersimizde Müslüman doganlar Allah Teala'nın rububiyetine iman etmek näme diýmek şo barada durup geçeriz. Allah Teala'nın rububiyetine iman. Rububiyet sözü Müslüman doganlar Rabb sözünden gelýär. Rabb. Fatiha suresinin 2. ayetinde Elhamdülillahi Rabbil alemin diýip aýdýar. Hamd övgi alemlerin Rabbi bolan Allah'a mahsustur. Yani Rabb ähli zadyň yaradyjysy, ähli zadyň eýesi, ähli zadyň rızkyny berýän, ähli zady dolandyryp duran. Demek rububiyet sözü Rabb sözünden gelýär. Allah Teala'nın rububiyetine iman etmek, Allah Teala'ny rububiyette birlemek bilen mümkün bolýar musulman doganlar. Allah Teala'nın rububiyetine iman etmek, Allah Teala'ny rububiyette birlemek bilen mümkün bolýar. Allah Teala'ny rububiyette birlemek diýmek näme? Allah Teala mahsus işlerde birlemek diýmek. Allah Teala'ny rububiyette birlemek, Allah Teala mahsus bolan, diňe Allah Teala değişli bolan işlerde birlemek diýmek musulman doganlar. Käbir işler ba, şol işler diňe yaradyja mahsus. Yaradylan zatlara mahsus däl. Käbir amallar ba, şol amallar, şol işler diňe Allah Teala değişli. Yaradylan zatlara, mahluklara değişli däl şol amallar. Misal üçin yaratmak. Yaratmak musulman doganlar bir iş, amal. Emma şu amal, şu iş diňe Allah Teala mahsus. Allah Teala'dan başka yaradıcı yok. Allah Teala'dan başka yaradıcı yok. Ähli zadyň yaradyjysy Allah Teala. Yaratmaklyga mahlukatın hiçbir dahyly yok. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresinin 62. ayetinde diýär: Allahu haliku kulli şey ve huve ala kulli şeyin vekil. Allah Teala ähli zadyň yaradyjysydyr. Ve ol ähli zady gorap dolandyryp durandyr diýär. Demek yaratmak diňe Allah'a mahsus iş eken. Allah'dan gaýry yaradyjy yok. Ne musulman şey inanmaly. Allah Teala'nın rububiyette birlemek diýmek, yaradyjy yeketek Allah Teala. Yaratmak işi diňe Allah Teala mahsus diýip näme ygtikad etmeli musulman insan. Başka bir misal musulman doganlar mahlukata rızk bagşetmek. İnsanlara Allah Teala rızk berýär. Kuşlara, hayvanlara, balıklara, ähli canlarlaryň rızkyny bir Allah Teala berýär. Yaradylan zatlaryň rızky musulman doganlar Allah Teala'nın elinde. Mahlukatyň elinde däl biziň rızkymyz. Yaradylan zatlaryň rızky mahlukatyň elinde däl. Biziň rızkymyz Allah Teala'nın elinde. Ähli canlaryň rızkyny Allah Teala berýär. Hud suresinin 6. ayetinde Allah Teala diýär: "Ve ma min dabbetin fil ardi illa alallahi rizquha." Yer ýüzünde näçe canlar bar bolsa, hemmesiniň rızky Allah Teala'nın elindedir. Demek Allah Teala'nın rububiyette birlemek diýmek musulman doganlar biz näme diýip ygtikad etmeli? Rızk berүүçi Allah Teala. Biziň rızkymyz onuň bunuň planyň elinde däl. Biziň rızkymyz
yeketek ve yeketek Allah Teala'nın elinde. Rızık berucu Allah Teala. Şey dip iman etmeli Müslüman da onlar. Başka bir misal, öldürmek ya da diriltmek. Şu dine Allah Teala mahsus Müslüman da onlar. Canlı zatların aceli Allah Teala'nın elinde. Öldürüyen ve dirildiyen Allah Teala. Ne perişte öldürüp dirildip bile, ne peygamber öldürüp dirildip bile öz özünden. Öldürüyen ve dirildiyen acel dine Allah Teala'nın elinde. Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinin 56. ayetinde Allah Teala diye huve yuhyi ve yumit ve ileyhi turcaun. Dirildiyen ve öldürüyen olur Allah'tır ve ona kaydıp bararsınız diye. Bizim acelimiz Allah Teala'nın elinde. Allah Teala'nın yazan vaktinde, Allah Teala'nın takdir eden vaktinde biz dünya geliyiz, diriliyiz ve yine de Allah Teala'nın takdir eden vaktinde, yazan vaktinde biz ölüyiz. Demek acel Allah Teala'nın elinde. Hiç kimin şuna Allah'dan gayri hiç kimin dahili yok şuna. Şu Allah Teala mahsus bolan zat. Müslüman şey inanmalı. Demek Müslüman doğanlar bu misallar köpüldük biliriz. Biz bir neçe saniyonu düşünmekliğimiz için misal verdik. Demek Allah Teala'nın rububiyetine iman etmek, Allah Teala'nın rububiyetine iman etmek, Allah Teala'nın rububiyette birlemek bilen mümkün oluyor. Rububiyette birlemek demek Allah Teala mahsus, yeketek Allah Teala mahsus bolan işlerde birlemek demek Müslüman doğanlar. Yaratmak, öldürmek, diriltmek, rızk vermek, çağa bağışetmek, kesellesek şifa vermek, ehli zadın eyyesi, elim cahan dolanırıp duran, mahlukata hüküm veriyen, mahlukata hüküm vermek Allah Teala mahsus. Demek Müslüman doğanlar şul işlerin hemmesi yeketek Allah Teala'nın elinde, yeketek Allah Teala mahsusatlar. Haçanla biz şu zatların hemmesi Allah Teala'nın elinde deyip inansak, yeketek ve yeketek Allah Teala'nın elinde şu zatlar deyip inansak, Müslüman doğanlar şey deyip itikad etsek, ana şunu Allah Teala'nın rububiyetinde birlediğimiz ve rububiyetine iman ettiğimiz oluyor. Şimdi Müslüman doğanlar bu mesele değişli, başka bir mühim zat var. Buna da qow düşünmeli. Käbir kişiler şu mesele düşünmeýänligi üçin Allah'a iman meselesinde ýalňyşlyga düşýärler ya da şirke düşýärler. Ol hem musulman doganlar musulman bolmak üçin dine Allah Teala'nın rububiyetini kabul etmek yeterli değil. Yan kaydık geçen zatlarımız var. Şuların hemmesini kabul etmek, şuların hemmesine iman etmek, şuların yeki özü musulman bolmak üçin intak yeterli değil. Kafirlerin bir toparı musulman doganlar şu zatlar kabul ediyor. Kafirlerin, müşriklerin bir toparı şul aydan zatlarımız kabul ediyor. Yani rububiyetine Allah Teala iman ediyor. Ehli zatın yaratıcısının Allah adını kabul ediyor. Alem cahan yaradanın Allah Teala adını kabul ediyor. Şuna kafirlerin bir topar inanıyor. Emma şuna qaramazdan Kur'an'a göre olur kafir. Misal üçün has qow düşünmekliğimiz üçün misal versek, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dövründäki müşrikler bar. Ol müşrikler näme dipdirler? Käbäň daşyny 360 tan but bilen doldurupdurlar. Ol butları özleri bilen Allah aralarına, Allah Teala aralarına aracı şefaatçiler dip inanýan ekenler. Ve ol müşrikler musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeýärler. Kur'an'a iman etmeýärler. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sevişýärler. Hatta kâfir sahabaları öldürýärler. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme eziyet berýärler. Ana şol Mekke müşrikler musulman doganlar şol kafirler Allah Teala'nın yaratıcılığını yani rububiyetini kabul edýärdiler.
Käbir doganlarymız Mekke müşrikler diýilse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sowuşypdyr, Kur'any kabul etmändir, İslama düşmanlyk edipdir diýilse, ol kişiler ateist mukadiye. Yani ol Mekke müşrikleri ateist mukadip pikir edýärler. Ya da ol Mekke müşrikleriniň öz butlaryna yaradyjy diýdim kadip pikir edýärler. Yok musulman doganlar, bu ýalňyş. Ol Mekke müşrikleri öz butlaryna bular bizi yaratdy diýmeýärdiler. Ya bular bizim näme Rabbimiz diýmeýärdiler. Bizi yaradan Rabbimiz diýmeýärdiler. Bizim rızkımız bular berýär diýmeýärdiler. Haçan ol Mekke müşriklerinden sorasaň, sen Allah inanýarmy diýsen, olar hawa diýär. Seni kim yaratdy diýsen, Allah diýär. Rızkyn kim berýär diýsen, Allah diýär. Gözüňi kulagyňy sana bagşadan kim diýsen, Allah diýär. Şu görýän ýyldyňy, aýyňy, güňi şular kim yaratdy diýsen, ol Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlyk eden, ol sahabany öldüren Mekke müşrikleri musulman doganlar Allah diýip jogap berýärler. Hatta size has gen zat aýdaýyn musulman doganlar, ol Mekke müşrikler özlerini dinler hasaplaýarlar. Allah inançly dinler adamlar hasaplaýarlar özlerini. Kafirun surasyny açyp okap görün. Allah Teala näme diýip inler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, sen olara näme diýip aýtdy ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Lekum dinukum weliyedin. Sizin dininiz lekum dinukum weliyedin. Sizin dininiz size, meniň dinim maňa diýär. Yani ol Mekke müşrikleri özlerini dinler hasaplaýarlar. Ol Mekke müşrikleri musulman doganlar Kâbeň Allah Teala'nın öýdügini, Allah Teala ibadet edilýän öýdügini, Allah Teala ibadet edilýän mescitdigini bilýärdiler. Ol Mekke müşrikleri musulman doganlar Kâbäni İbrahim aleyhisselamyň, İsmail aleyhisselamyň guranlygyny bilýärdiler. Yani olaryň özlerine haşlary hem bady musulman doganlar. Olar özlerine Kâbä hyzmat etmekli awray bilýärdiler. Başga Arap taýpalary Mekke Kâbäni haç etmäge gelýärdiler. İbrahim aleyhisselamdan galan haç diýip inanýardylar, emma elbetde ýalňyşdy, içinde şirki sözler bady. Diýmek näme musulman doganlar, ol Mekke müşrikleri ýanky aýdyp geçen zatlarymız bar, rububiyet meselesinde. Şolar kabul edýärdiler we özlerini dinler hasaplaýardylar. Diýmek şaýdanam näme belli musulman, näme belli boldy musulman doganlar? Musulman bolmak üçin ahli zadyň yaradyjysy Allah, rızk berýän Allah diýip ýanky aýdan zatlarymyzy, misal beren zatlarymyzy kabul etmek intek ýeterli däl. Onam kabul etmeli hukman suratda, taşyndan näme kabul etmeli başga da esaslar bar. Misal üçin Mekke müşrikleriniň Allah Teala inanýanlygynyň misalyny Kur'an-ı Kerimden bersek, Allah Teala olar barada bize şeýle habar berýär. Misal üçin Luqman surasynyň 25-nji aýatynda وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ Eger diýe sen ol Mekke müşriklerinden asmanlary we ýeri kim yaratdy diýip sorasaň, näme diýip jogap bererler diýe? Elbetde Allah diýerler diýe. Her musulmanlar şu kimin jogaby Mekke müşrikleriniň şol butlara çokunan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden sowuşan, Kur'an inkar eden, sahabalary öldüren Mekke müşrikleriniň inancı şol. Asmanlar we ýeri kim yaratdy diýsen Allah diýerler. Ya bolmasa Yunus surasynyň 31-nji aýatynda Allah Teala şeýle diýär: "Kul men yerzukukum mine's-semai wal-ard, amma yemliku-s-sem'a wal-absar, we men yukhrijul hayya minel-meyyiti we yukhrijul meyyita minel-hayy, we men yudabbirul-emr, feseyequluna Allah. Fekul afala tettekun." Olara diýär, sen aýtsaň diýär. Asmandan we ýerden, size asmandan we ýerden rızk berýän kim? Kulaklara ve gözlere eýelik edip duran, yani size göz kulak bagşadan kim diýsen, öldürüp dirildiýän, ölüden dirini, diriden ölüyün çykarýan, öldürüp dirildiýän kim diýsen, alem jahan dolanıryp duran kim diýsen, olar näme diýerler diýe? Allah diýerler diýe. Mekke müşrikleriň jogaby şol. Onna Allah Teala aýdýar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onna sen olara aýt diýe, efela tettekun, onna gorkmaýaňyzmy siz? Yani Allah Teala'nın alem jahan yaradanlygyny kabul edýän, rızk berýänligini kabul edýän, hemme zat Allah'ın elindedigini kabul edýän, emma gelýän Allah Teala'nın peygamberine iman etmeýän, gelýän Allah Teala'nın Kur'anyny inkar edýän, gelýän Allah Teala şerik goşýan. Allah Teala efela tettekun, gorkmaýaňyzmy siz?
deyip Allah Teala näme şol kişilerden bize haber berýär. Diýmek musulman doganlar, musulman bolmak üçin Allah Teala'nın barlygyna, birligine, yaratmak, öldürmek, rızık bermek ýaly zatlaryň diňe Allah Teala mahsuslygyna inanmak ýeke özi musulman bolmak üçin intak yeterli däl. Musulman bolmak üçin musulman doganlar Allah Teala'nın barlygyna, rububiyetine iman etmegiň ýany bilen Allah Teala'nın uluhiyetine iman etmeli. Allah Teala'nın isim ve sıfatlarına iman etmeli ve başka da imanın şertlerini kabul etmeli. Ana şonda musulman bolýar. İnşallah indiki dersimizde Allah Teala'nın uluhiyetine iman näme diýmek şo barada durup geçeriz. Elhamdülillahi Rabbil alamin.